Salam mehriban dogonlar, edi dilleşler, kadırdan tomoşaçılar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket, orazalaryňyz kabul mübarek bolsun. Dünya türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň döwletli maslahat gepleşiginiň nowatdaky sanyna başlaýar. Bilinçli ýaly soňky günlerde Türkmenistanyň içinde we daşynda Türkmenistanyň geljegine düýpli täsir edip biljek dürli üýtgeşmeler, hereketler bolup geçip dur. Olardan iň esasy 18 aprelde Haramdağın kakasynyň aradan çykmagy we şoň bilen baglanyşykly şoň tögereginde Haramdağ arada da dürli mışmışlaň, dürli manipulasiýalaň, dürli provokasiýalaň, yalan habarlaň ýaýradylmagy, şoň bilen baglanyşykly dürli gattaklardan bolan watandaşlar bilen pikir alşyly, maslahat edildi. Şuňky döwletli maslahatda şol maslahatlaryň jemini siziň dikkatyňyza ýetirýär. Hemme zatdan owul şu Türkmenistanyň içinde we daşynda Türkmenistan bilen baglanyşykly bolup geçen ýagdaýlara düşünmek üçin hemme zatdan öňürtü bir zada gowy düşünmeli. Bir hakykata gowy düşünmeli. Bir tebigi ýagdaýa gowy düşünmeli, şonu gowy seljermeli. Olam näme? Allah tarapyn berilen nilen bir gurrun var. Bir adama ukuyup gowy karyera, hüner, awray şeýle de halkyň ykbalyna peýdaly işler etmek, ulu rol oynamak, şuloň hemmesi Allah tarapyn berilýär. Allah tarapyn käbir aýratynlyklar, öz boluşluklar, üstünlükler, hünerler, aýratynlyklar berilmeýän watandaşlar näme diýär? Şol Allah'ın bermedigini yalan bilen, tökmet bilen, pysapyjurluk bilen, dönüklük bilen, adam satmak bilen, ugurluk bilen aljak bolýar. Şonu şo zatlar bilen şoň ögözini şeýdip doljak bolýar, haramlyk bilen doljak bolýar. Şoň üçin häzirki döwürde Türkmenistanda bolup geçen ýagdaýlara dolu göz ýetirmek üçin ilki bilen edilmeli zat halal bilen haramy bir-birinden aýyrmaly we seljermeli. Birleşmeli ýa adam satýanlar bilen watanyň, halkynyň, ýylgynyň bähbidini gözleýänden birleşdiriljek bolmagy gaty ýalňyş pikir. Şoň üçin şu gün inha şol Allah tarapyn hiç kili bir aýratynlyk berilmeýän, halk tarapyndan adam ýerine goýulmaýan, adam sanyna alınmaýanlar şu gün öz aralaryna edil şagallaň bileleşip ugloýşy ýaly, bileleşip hereket edilşi ýaly edil şol haýwanyň esasy instinktleri bilen herekete geçip ganyň ýysyny alyp Türkmenistanyna gan nöküşüklük ettirjek bolýarlar, gurnajak bolýarlar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Adamzat taryhynyň hiç bir döwründe gan nöküşüklüğüň ýönüki halka. Adamzatyň bähbidine, bir halkyň döwletiň bähbidine bolan ýeri ýokdur. Eger dogry düşünje bilen, dogry strategiýa, dogry bilim, dogry tejribe, dogry adamlar bilen dogry hereket edilende gan nökülmänem halkyň ykbaly gowy tarapa urukturylyp bilýär, günükdirilip bilýär. Muň bilen baglanyşykly taryhda gaty köp tejribe bar. Köçä çykmak, gawat gelen zady ýykyp ýumurmak, ýakmak, öz emosiýaňy görkezmek, häzirki oturan haram tokuma, haramdaga garşy öz näýleligiňi vandalizm bilen görkezmek, bu watanseverlik däl, bu göreş däl, bu aktivistlik däl, bu hemme zatdan öňürtü şol watandaşlaryň maňlaýdary bilen gazanylan zatlaryň ýakylmagy, ýykylmagy, ýumurulmagy, ýok edilmegi. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Eger içerki uruş bolsa, uruş häzir uruş üçin heşelle kakýanlar. Uruşda şekilen
yitkini yene sizin ýagyrnyňyza ýüklerler, mehriban doganlar. Şoň üçin hemme zatdan öňürtü uruşdan, dawa jenjellen, provokasiýadan, propagandalardan uzak durun. Ine ýönekeje mysal. Bir adam bir zadyňyzy owurlan bolsa, şol adama ikinji gezek öz zadyňyzy ananarsyňyzmy? Ýönekeje logika bilen baka bereliň, analiz edeliň. Elbetde ananmarsyňyz. Onno näme üçin biz halkyň ykbalyny, öňkü halkyň geljeğini owul owurlan adamlara täzeden tawşyrmaly. Biz näme üçin owru jümrülere, jenaýatkarlara, kanundan gaçanlara, diktatorlyklaň şuňky derece yetmegine wezipe alyp, şolar bilen bile pul aýlap, haram pul ýyp, diktatorlyklary şu derece yetirenlere halkyň ýurdun şeýle elkenç ýagdaýda bozulmagyna sebäp bolan şonda uly rol oýnanlary biz näme üçin diktatoryň alternatiw hökümine kabul edip şolary halaskar kabul etmeli. Owrudan halaskar bolýarmy? Haramçylyk edip beren adamlardan halaskar bolýarmy? Logika barmy şol işte? Gowşuny pikir edip görüň. Şoň üçin biz näme üçin bu zatlar aýdýar? Bir adamy ýalňyş ýollan gaýtarmak, bir adamy otdan halas etmek, oda atyljak bolýan adamlary duruzmak, iýilgüniň bähwidini aramak, adamzadyň bähwidini aramak. Inha biz şoň üçin edýär şu zatlary. Şoň üçin halaly haramdan seljeriň. Allah tarapyn hiç hili özüne aýratynlyk ukuyup, awray, baýlyk berilmedik adamlar Allah gahar edip adamzatdan, öz halkyndan, öz ýurdundan araljak bolýarlar. Ýurdy ýakyp araljak bolýarlar. Gan öküp araljak bolýarlar. Bular şu wagda içinde näme etdi? Diktatorlygyň şu derejeye yetmegine rol oýnady. Korrupsiýa gatnaşdylar. Hemme da gatnaşdylar. Biýgüne adamlar basmaga gatnaşdylar. Gan ökülmegine, göz ýaş dökülmegine gatnaşdylar. Bular ýene doýmadylar. Göz ýaşyna da, gana da, pula da doýmadylar. Şoň üçin bulan bar edýän zady öz haram bähwidi üçin eýdip-beýdip häkimiýeti ele geçirmek. Bular häkimiýeti ele geçirse balygyňyza batmarsyňyz, şunda ýadyňyzdan çykarmaň. Inni şeýle bir ýagdaý bar. Bular ukuyply däl. Düşnükli. Edýän çykyşlaryna da ýalňyşyp oturýarlar. Özleriniň ukuyply dälligini, şul işlere özleriniň münasip dälligini bir gezek däl, telim gezek subut edýärler. Ýöne, bular ýaly bolsa, bular ukuyply däl bolsa, bular haram bähwidi üçin her zady etmäge taýýar bolsa, o ýöne de ýalňyşyp oturan bolsa, bular nähili bu kanun küçüklügi başaryp biler, durmuşa geçirip biler diýip sorag döreýär. Bular öz haram bähwidi üçin Türkmenistan we töweregindäki ýurtlarda şo regionna sevitde özleri ýaly haram bähwitlerini gözleyen daşarky güýçler üçin, keseki basyp aljy güýçleriň bähwidine bular hyzmat edip bilýärler. Bular şoň patriotçygy, şoň gullukçysy bolup bilýärler. Ondan näme bolýar? Bulary ulanýarlar, Türkmenistanyň we regionyna gan çaýkaýarlar, gow edip bulaşdyrýarlar. Murat Gurwanowyň 20-30 gün dowam eder diýen gan öküşüklügi 20-30 ýylam duranok. Ondan hem aňryk gidýän. Bu kimin bähwidine? Öz haram bähwidi üçin Hudaý tarapyndan hiç tat berilmeýändigine gahara gelip Hudaýdan, ýurdundan araljak bolýan häkimiýeti öz eline geçirip haram bähwitler üçin ýurdu we halky gynajak bolýandan bähwidine bolýar bu zatlaryň hemmeti. Şoň üçin ägä boluň, otdan daş duruň, uzakda duruň. Oda ýanaşsaňyz, ýanarsyňyz, gazana ýanaşsaňyz, garasy ýokar. Orada aýyna ýagşy dilegde boluň, hemişe pozitiv boluň, provokasiýalara inanmaň, yalan propagandalara inanmaň, hemme zady logikaň ramkasyna goýup, logika bilen, aň düşünje bilen seljeriň.
şu wada içinde adamzat tarihinde bolup geçen ähli tejribelerden, tyýaty wakalardan mysal alyň, görel alyň. Şuňky döwletli maslahatymyz şondan ibarat. Yeneki efir duşuklarymyza çenli, hoş sag bolun, Allah ýaryňyz bolsun, öýüňize we ömrüňize bereket. Mehriban bolun.